İsa bilen şähertleri kölüň beýle kenaryndaky gerasallaryň ýurduna geldiler. İsa gaýykdan düşen badyna, oňa gonamçylykdan çykyp gelýän bir adam duşdy. Bu adamy arwak jyny eläpdi. Ol mazarlaryň arasynda ýaşaýardy. Onu hiç kim hatta zynjyrlap hem saklap bilmeýärdi. Onun el ayaklaryny ençemegedek zynjyrlasalar da, gannallasalar da, ol zynjyrlary gyryp, gannallary bölek-bölek edýärdi. Hiç kim onu ýola getirip bilmezdi. Ol giýje günnüz gonamçylykda, dağlarda üzlüksiz gıýgyryp, özüni daş bilen yaralar ýörerdi. Ol İsa'ny uzaktan görüp, ılgap geldi-de, onun öňüne diýdine çöküp tagzim etdi. Batly ses bilen gıýgyryp, "Ey İsa, ey beýik Hudaýyň ogly, meniň bilen näme işiň bar? Ýalbarýan, Hudaýyň haky üçin meni gynama," diýdi. Sebäbi İsa oňa, "Ey arwakjyn, bu adamdan çık" diýipdi. Onsoň İsa arwakjyndan, "Adyň näme?" diýip sorady. Ol hem, "Adym goşun, çünki biz köplükdiriz," diýip jogap berdi. Özlerini bu meskenden kovup goýbermezligi üçin olar İsa köp ýalbardylar. Şol ýerdäki dagyň etegine ullakan bir doňuz sürüsi otlap ýördi. Arwakjynlar İsa ýalbaryp, "Bizi şol doňuzlaryň arasyna göýber, olaryň içine gireli," diýdiler. İsa olara ruhsat berdi. Arwakjynlar çykyp doňuzlara girdiler. Şonu 2000 golay doňuzdan ibarat bu sürü uçutdan aşağı dynıp, kölle paýyrdaşyp garp boldy. Doňuz çopanlary bolsa gaçyp gidip, şäherlerdir owalara bu wakany habar berdiler. Halaýyk näme bolanyny görmäge geldi. Olar İsa'nyň ýanyna gelenlerine bir goşun arwakjyn eýlen adamyň inni egin eşikli oturanyny, akylynyň hem ýerindedigini görüp gorkdular. Wakany görenler arwakjyn eýlen adama we doňuzlara näme bolanyny hakynda halka gürrüň berdiler. Onsoň halk özleriniň ýurdundan gitmek üçin İsa ýalbarmaga başlady. İsa gaýga münenne arwakjyndan halas bolan adam ondan özü bilen gitmäge ruhsat sorap ýalbardy. Emma İsa muňa ruhsat bermedi. Oňa, "Öýüňe, özünkileriň arasyna git. Rebbin seniň üçin nämeler edendigini, saňa nähili rehim şepagat görkedendigini olara gürrüň ber," diýdi. Ol hem gidip İsa'nyň özüne eden ýagşylygynyň baryny Dekapolis'te jar etmäge başlady. Hemmeler muňa haýran galdy. İsa gaýyk bilen ýene beýlek kenara geçenne daşyna uly mähelle üýşdi. İsa köölüň kenarynda. Sinagoga ýolbaşçylaryndan Yairus adly bir adam geldi. Ol İsa'ny görüp onuň aýagyna ýykyldy. Oňa köp ýalbaryp, "Meniň gyýjagym ölüm ýastygynda ýatyr. Gelle ellerini onuň üstüne goý, sagalyp ýaşasyn," diýdi. İsa bu adam bilen gitdi. Ýyzyna düşüp gelýän uly mähelle onu her ýandan gysyp gowurup barýardy. Ol ýerde 12 ýyldan bäri gan akmasy bolan bir aýal hem bardy. Ol köp ejir çekip, ençeme lukmanlara görünüp, bar ýogyny harj edipdi. Ýöne hiç haýyr tapman, gaýtam ýagdaý has beterleşipdi. Bu aýal İsa hakda aýdylan zatlary eşidip, mähelläniň içi bilen onuň arka tarapyndan geldi we donuny elini degirdi. Çünki ol içinden, "Diňe donuny ellesemne sagalaryn," diýip oýlanýardy. Şol wagtyň özünde onuň gan akmasy kesildi. Aýal derdinden saplanandygyny bedenine duydy. İsa özünden bir güýjüň çykandygyny şo wagda duyup, köpçülige tarap öwrülüp, "Donuma kim elini degirdi?" diýip sorady. Şägirdleri oňa, "Sen özüňi gysyp gowurup gelýän mähelläni görýärsiň-a? Onsoň nädip, maňa kim elini degirdi?" diýip soraýarsyň," diýdiler. Emma İsa muny edeni görjek bolup, daş töweregine seredýärdi.
Özüne näme bolandygyny bilenden soň ýanka ýal gorkup titräp geldi. İsa'nın ayagyna ýykylyp, oňa ähli hakykaty aýdyp berdi. İsa oňa: "Ey naçar, imanyň saňa şifa berdi. Sagaman git, derdiňden saplan" diýdi. Ol bu sözleri aýdyp durka, sinagoga baş tutanynyň öýünden birnäçe adam gelip, "Gyýdyň öldi. Näme üçin mugallymy artykmaş biýinjalyk edýärsiň?" diýdi. İsa muny eşiden badyna sinagoga baş tutanyna: "Gorkma, diňe iman et" diýdi. İsa Petrusdan, Yakupdan we onuň dogany Yohannadan başga hiç kime özü bilen gitmäge ruhsat etmedi. Sinagoga baş tutanynyň öýüne gelenlerine İsa başagaýlygy, ağlaşyp, dady periýat edip oturanlary gördü. İçeri girip olara: "Näme üçin dady periýat edip ağlaşyp oturýarsyňyz? Çaga ölenok, ol diňe uklap ýatyr" diýdi. Olar bolsa onuň üstünden güldüler. Emma İsa hemmäni daşarda goýup, diňe çaganyň en atasyny we özü bilen gelenleri alyp, onuň yatan otagyna bardy. Çaganyň elinden tutup oňa: "Talita kum" diýdi. Bu bolsa, "Gyzjagaz, saňa diýärin, tur" diýmekdir. Gyz desine yerinden galyp ýörek başlady. Ol 12 ýaşyndady. Muny görenleriň ählisi gaty geň galdy. İsa olara muny hiç kime bildirmezligi berk tapşyryp, gyza nahar bermeklerini buyurdy.